يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. Olar dowlaktan çıkmak isterler. Ve halanike olar dowlaktan bir hiç vecih çıkyan däldirler. Ve şolar üçün güýçli azap ve hemişelik azap bardır. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Ogurlyk eden äriň we ogurlyk eden haçynyň ellerini kesin. Eden teleke işlerine ceza bolsun diýip we Huda tarapyndan şolara azap bolsun diýip. Ve Allah tebarek ve taala tamamı işinde galipdir ve her bir işinde hikmet vardır. فَمَنْ تَابَ مِنْ بَعْدِ ظُلْمِهِ وَأَصْلَحَ فَإِنَّ اللَّهَ يَتُوبُ عَلَيْهِ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Pes her kim halkın malını alıp halkı zulmeden soň tövbe edip özüni we emelini islah etse, pes tahqiq Allah tebarek ve taala şoň tövbesini kabul eder. Allah tebarek ve taala gafurdur, mağfiret eder ve rahimdir, bendelerine rahmeder. أَلَمْ تَعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Aya sen bilmeýäňmi ki, tahqiq asmanlaryň we ýeriň mülki Huda üçin hasdygyny. İstese azap berer ve istese mağfiret eder. Ve Allah tebarek ve taala hemme işe kadir ve başaryandır. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Ey Resul, seni gamgin etmesin ol tor adamlary ki köfürlüge çakkan ýortuşyp barýadylar. Çe ol tor adamlardan bolsun ki dilleri bilen iman getirdik diýip aýtýadylar we kalpleri iman getirmendi. We çe Yahudilerden bolsun. Olar ýalanyny beter eşdýändirler. Olar başga bir gowm üçin henüz sen ýanyna gelmedik jemaatlar üçin kulak asyp eşdýändirler. Olar Tawratda Hudaýyň hukmyny üýtgedip tägir berýändirler. We aýtýarlar, eger size şu tarygy hukm berilse, kabul kılın we eger bu tarygy hukm berilmäni, başga bir hukm berilse, onu kabul kılmaň diýip. We her kimni Allah tebarek we taala gomrah edip ruswa etmek istese, pesten şonuň üçin Hudadan bir şeýni def etmäge gadyr bolmarsyň. Şolar oltor adamlardır ki Allah tebarek ve taala şolaryň kalplerini päg etmek istemedi. Şolar üçin dünýäde harlyk we raswalyk bardyr. We şolar üçin ahiretde hem güýçli azap bardyr.